Esselamu aleyküm. Vatandaşlarımızın arasında bir naraziçilik bildirýänler var, nägililigini bildirýän olanlar var. Bir duýgudaşlyk bildiresim gelýärdi. Sebäbi bir daşyndan serediýip oturýarna, öňürägem şey etdiler, ýene täzeden başladylar we ýygyny dowam etdirip gelýär. Seredýänne ünsen merem okdum ýöne bir oglanyň bir düýün uratdy. WhatsApp'tan uratdy gördüm bular diýip. Gördüm dinledim däni, dinläp oturdum bir. Ünsler dinledim, beýleklerini hem dinledim. Opşy bir adama seredende bir açygan bolsa bildirýär-de näme de bolsa bir zat diýjek bolýarlar, bir zat aýtjak bolýar, bir zat düşündirjek bolýarlar. Ya biz düşünemzok, ya siz düşündirip bilenok doganlar. Siz men pikirimçe dogry aýdýaňyz siziň hakly taraplaryňyz, amma siziň dogry aýdýan zatlaryňyz köp. Yani 80% dogry aýdýan diýýän zatlaryňyzyň hakyňyz bar, närazyçylygyňyzy bildirmeli, aýtmaly diýmeli. Ýöne oglanlar, siziň bir häsiýetiňiz bar. Ya hiç kim bilen maslahatlaşaňyz zok. Hiç kimden pikir alaňyz zok. Yani kelläňize görä öz gaharyňyz bilen, öz duýgularyňyz bilen karar berýäňiz, netijeye gelip matladýaňyz bilýärmi? Biriniň göwnüne degýän, birine ýalňyş töhmet atýanmy? Ya da bir ýalňyş ýan ýerim barmy? Hiç pikirlenip bir gyzyklanaňyz zok o mesele bilen. Gön matladýaňyz. Men gönmeli men ýürekli dogruçylýaňyz elbetde dogrudur oňuňyzdan ýani ýöne. Her zadyň öz çaky çyny bar. Yani yürekli bolýan diýip ýa-da men dogruçyl diýip hemme zady diýip oturmaly, diline gelen zady. Men yüregimdäkini aýtýan diýip bilýärmi? Ya käbir adamlar üstüne alýar ýa-da gaty görekler bolýar. Şol ýazatlary öz üstüne gatyrak çekýänler bar, üns berýänler bar. Yani men bolsam ogram bähwit bolsun. Ya men deň duşa bolan yani bagyşlar, söwüşene bolsa birek geçer gider ogram erke bolan hemmem deň duşa lokan adamlar bar. Olar gaty görýär bilýän, göwnüni alýar. Şoň üçin bir açygamada düşünýip bolanokmy olanlar. Men öňem olanlara jaň etdirdim, aýtdyrdym, kommentarlarda ýazdım, bir näçe Instagramdan hem ýazdım Murada da. Kerime jaňam etdirdim, Muradyň nomery ýok, tapmadyk. Ama Instagramdan ýazdım, okaýar ýöne jogap berenok. Ya bir düşünýip bolýanlar olanlar. Vatandaşlar, gel düşünşeliň, birek aýdalyň, diýeliň, yani derdimizi paýlaşalyň. Elimden hiç zat gelmese mesal üçin, sesiňize ses goşaýyn. Yani sen kıyımında men seredip oturup lezzet alsam, men kıyımımda o lezzet alsa sen lezzet al. Ya bolmaya. Bir şuraya alak yani biri yollu alıptır biriler yollu al ya. Bir sesini çıkarman o tüs men gen alır ya bu yaldayla. Bolmasa men aktivistem del ya yine var adam del yöne. Diyecek kolyan adam biri yollu alım bir can ediyor. Ya hiç kim sesini çıkaran nokta. Biliyor musun? Sizin özünüzde günah var olmağı mümkün ya da beylekilerde günah var. Meni gen alır ya şu yaldayla. Gel bir fikir alşalyň, düşünşeliň bir zat eder ortak. Yani akıllan üstünür diye bir zat eder. Yani menni goýalyň. Bir pes göwnü bolalyň. Bir düşünşeliň. Yani bire bagyşlalyň, gatwöş görmeliň, menni goýalyň. Şu ýagdaýa mennikden gelmedikmi biz? Ýyle öwredýän akylymyzy özümize malalyň olanlar. Menden maslahat yani her ýerde siz bilen habarlaşak golum bolmady. Belki siz komentar ýazsaňyz men siz bilen habarlaşarym. Umyt edýän belki garaşjan habaryňyza isteseňiz yani bir kiçilik däl yani bir üçin namys arda berde birek gollaw bermeli. Sen aýtmasaň diýmeseň men näde bileýin sen derdiňi näme kömek gerekdigini. Aýdyňa düşündürme. Olanlar